Şanly Fenomenotivetli Liverpool'un köpürlük hastahanasynda bejerge alýan şeýle-de bolan çağlar öýünde hemde bolan saglygy keldiş okuw terbiýeçilik toplamyna, şonuň ýalym kömekçi mektep internatlaryna terbiýelenýän körpeleriň uly toparyny Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howanlarlyga mätäç çağlar himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň sowgatlaryň gowşuryş dawalary geçirilip, şatlyk şowkuny ýokary ruh bilen göýsenni. Ýatdy gajaly we täfirlik bilen tapawutlanan ajaýyp pursatlar göwünleri göterji aýdym sağda çykyşlara ulaşdy. Öýler hakyna edilýän çäksiz aladalar üçin körpe lewaplar türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we hormatly prezident bäli. Arkadagyl Gahrman ferdarymyza çağı kalplarynyň çuňur hoşallyk sözlerini aýtdylar. Bayramçylygyň şanyna Lewap ulat häkimliginiň Wenalar birleşiginiň welat bölüminiň, Kärdi şarklyşyklarynyň welat birleşmesiniň, Demokratik Agrar Senagatçylar we Telekeçiler partiýalarynyň welat kämsiyetleriniň, Ýaşlar guramatynyň welat hemde Türkmenaba şäher geňeşleriniň welat baş bölüm müdürligi bilen bilelikde guramagyny Ýürekleriň joşguny bagtyýarlyk mukamy şat şagalan gülkisi Urşa Waliýa ülkemi ady bilen geçirilen aýdym sağly dabarada ýokary ruh bilen göýsenni. Mälim orşýaly biziň ýurdumyzda ýaş nesliniň bagty durmuşy ugruna döwletimiz tarapyndan giň meşhurly işler alınıp barýar. Dünýä ülümlerini gabat gelýän çağlar baglarynyň, okumak, bilim almak üçin ähli amadlyklar bolan ak mektepleriň, beden taýdan kämil ruh bilen nesliniň kemaly gelmek üçin döwrwap sport mekteplerini, şeýle-de uly mümkinçilikleri döredülen çağlar sagaldyş we den jaş merkezleriniň gurulyp ulanmaga berilmegi aýdylanlara aňary ýaly bilen güwa geçýär.